Sağ aman dolunun öy ocaňyda watanyndan aýry düşen doganlar. Sağ aman dolunun öy ocaňyda diyarymyň görküne dar bolanlar. Sağ aman dolunun öy ocaňyda dilek etdiýän edid Allah sığınıp gaýdyp gelin iyiliňize begenip başgalaňyz bilen ýaşaň ýylgyryp sağ aman dolunun öy ojaňyda bilýärin agyrdyr ýat ýurtda gelmek arzuwuňdyr watan topragyny görmek Allah nesip etsin hemmäňe barmak sağ aman dolunun öy ojaňyda watanna garaşýar kimin enesi kimlerin atası kimin balasy kimin söwer ýary kimin dogan jigiti sağ aman dolunun öy ojaňyda Weýis aýdar toýçy aýdar bizim watandan daşda Türkmenistanymy görýärin her gün düşdi aýrylyk soňlansyn bu ýalan durmuşdy sağ aman dolunun öy ojaňyda mehriban watandaşlar Awtory Weýis Alparjy Toýçy Hekimow